وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ إِن كُنتُمْ آمَنتُم بِاللَّهِ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ ۗ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. وَبِلِڭ näme zatny ganimet edip alsaňyz, pes şoň 5-den biri Hudaý üçin, Hudaýyň Rasuly üçindir. Ýakyn garyndaşlar üçindir. We yetimler üçindir. We fakir o miskinler üçindir. We ötermen musafirler üçindir. Eger siz Hudaýa we hak bilen batyla fark berilen günde we iki leşkeriň bir-birini mulagat eden gününde öz bendäme nazil eden ayetlerime we beren nusratlarına imanyňyz bar bolsa. Ve Allah tebarek ve taala hemme zatga qadir ve başaryandır. إِذْ أَنتُم بِالْعُدْوَةِ الدُّنْيَا وَهُم بِالْعُدْوَةِ الْقُصْوَىٰ وَالرَّكْبُ أَسْفَلَ مِنكُمْ ۚ وَلَوْ تَوَاعَدتُّمْ لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيعَادِ لَكِن لِّيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا لِّيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَن بَيِّنَةٍ وَيَحْيَىٰ مَنْ حَيَّ عَن بَيِّنَةٍ ۗ وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ. Şol wagtda kesiz derräň bärki we Medinäge ýakyn kenaryndadyňyz. O düşmanlar derräň aňry kenaryndadylar. O Şamdan gelýän Goreýşleriň kerweni sizden bärdedi. Ýani siz iki düşmanyň ortasynda mugaýyetiňiz gaty bir teleke haldydy. Eger jeň üçin wäde berseňiz we halyňyzyň şu tarygadygyny bilseňiz, onda jeň üçin eden wädäňize hilaf ederdiňiz. Welakin Allah tebarek we taala bir bolmaly iş enjam edip amelen tamam etdi. Yani piruz bolduňyz. Ta helak bolýanlar delil we hüccetden soň helak bolsunlar. We dir galanlar hem delil we burhandan soň dir galsynlar. Tahqiq Allah tebarek we taala kefini eşitýän we ahwalyny bilýändir. إِذْ يُرِيكَهُمُ اللَّهُ فِي مَنَامِكَ قَلِيلًا وَلَوْ أَرَاكَهُمْ كَثِيرًا لَّفَشِلْتُمْ وَلَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَلَكِنَّ اللَّهَ سَلَّمَ ۗ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Yad et ey Muhammed, Allah tebarek ve taala sana uquda müşrikleri az kökeden wagtyny. We eger müşrikler kän köketsedi, elbette gorkardyňyz we jeng etmegiň barasynda muhtelif bolardyňyz. Lakin Allah tebarek ve taala sizi gorkmakdan we ihtilafdan salamat saklady. Tahqiq Allah tebarek ve taala qalbdäki niýetlerinizi we esrarlaryňyzy bilýändir.
وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. وَيَادِت ol wagtni ki Allah tebarek we taala kafirleri sizin gözüňize az kökezdi tataşan wagtyňyzda we sizi hem olaň gözlerini az kökezdi. Ta Allah tebarek we taala bolmaly iş anjam bermek üçin we hemme işlerini Hudaýyň tarafyna ruju etdirler. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Ey mu'minler! Wagtiki kafir jemaatlar bilen yüzbeýiz bolup jeň etseňiz sabat qadam bolup durun. Ve Allah tebarek ve taalany köp ýad edin. Şayet muradyňyza ýetip bagtly bolarsyňyz.